Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam Sapara. Salam Halmurat, iyileşler salam. Buyur Halmurat. Bu ne temizmatında? Aha, sağ ol. Ýa-ma Sapara geçen gepleşigimizde bir ahyrynda bir hili gümür tugragy koyduk da şu pensiýa diýilen meselen sen aýtdyň başyna ýapsyn maňa gerek gelýän ýa. Ýön o taýda 4 million halkyň haky bar. Meselen bir düýplerak arat maslahat etsek seni maýdyp bersen öýtükürni. Birinji soragym şol. Onun ýene-de bir soragy bar, onu soň şu soragdan soň berem. Mümkin bolsa şu pensiýal meseleni ben yurdun içinde gaty tanış bir mesele bilen aýdyp berýär pikirim tapara. Sağ ol Halmurat ağa. Doğrudan men pensioner ýeke özüm bikem diýip özüme jogap berip bermäni öwrenen adam men nämämi biraz gulagy ýakymdyrak şekilde aýdan bolmagy mümkin bolýan ýöne näme hakykat ni pensiýa barada bir gurrun var. Gurrun öndärläriniň ýagdaýy bar da. Pensiýon fond diýip eşdiýän dünýäň hemme ýerinde nirde ýaşaýan bolsaňyz oňur öz boluşy bir sistem bardyr, hatap kitaby bardyr. O da bir gaty önemli bir döwletiň ýa-da bir toplumyň diýeli, bir jemgyýetiň bir esasy sütünü, näme üçin ýaşaýanlygyny näme üçin ýaşajakdygyny, gelejeginiň bir garantiýasy, hökmüne bir sistemadyr. Bu ýöne pensiýa diýip goýulýan zat däldir. O hemme çykardyr, garramaýan adam ýok. Selam Halmurat. O ölmän ýaşap ýörse adam pahyr garry. Ondan pensiýa çykyp, o pensiýada da adam ýaşamak üçin ýaşlygyny şoňa bagyşlap, şoňa nemedip adam pahyr işleýär. Selam. Doğru. Pensiýanam tüýşürýär, görýär bir sistem boýunça pensiýony näme tölýär, pedagognalyk geçenli türkmen nemedinde. O pullar ıntanyň derin öküp arkadan çorladyp canly nemetini, ähli ýaşlygyny orta goýup gazanýan puly oňa hiç kimin el watyrmasyny ýa-da ony üstüne çökme ýa-da başga bir zat etmek ýeke ahlak däl, o ymtahanyga çykýan zat. Adam pensiýa çykanyna ay cehennem men işläweren ýeri ýalak ýagdaýym ýok da. Käbir ketel, käbir ýan ýaş nemetine görä garry. O bir bulon elinden alnar ýalak zat däl. Ben bu tapar ýeke pensiýa de däl, bu çağlar barada da invalidler barada da aýdaýyn. Ine Türkmenistanda 32-33 ýyl garaşdyr diýetde. Pensiýon sistemi näde işleýär? Staýyk pul ýerden gelýär, näçe gelýär? Bu halka nähilek paýlanýar? Bu ýagdaýy nähilek? Diýilen gurrungy, gepleşigi ýa-da bir saknadan bolýarmy, telewizordan bolýarmy, ýa-da ýazgyda, kitapda, jurnalda bir ýerlerde eşden ýerimiz barmy? Toraq, Halmurat sen toraq berende käte jogap berseňä gowut. Yok, tapara ýokdugyny men bilýän, halkam düşünýär şu zatlaryň hiç ýerde eşdilmediğini, agdalmadygyny şey diýip düşünýär. Onu da men toragy berýän. Berýär. Buň sebäpleri bardyr. Türkmenistanda pensiýon fond Urban Gülüň ýa-da öňkü Niýazowyň
cüzi alak bir zat da öwrülde. Bu adamlar birinciden akılsız bolmaly. Akılsız bolan üçin hem ahlaksız bolmaly. Bular diňe bir garry wurtuyň gazanan, ömür gazanan pulunu üstüne çökenoklar. Bular sağalan bilim almaly, hüner almaly, kär almaly. Demetine başlanan pulun üstüne çöken. Son cemiyette yine de bir bödünü, günür bilmeyen bir katlak vardır. Invalid diýenler olar. Maýyp müjürüp Olongum nemeti doğalı devletin elindedir. Yine bizim devlet yolbaşı deyip aydıp bolyan orta bulları şular şopurluğun üstüne çökün. Şopurluğun mesela köşk talan, atel talan, maşin münün, şehir vurun, yine yöre gereği edilmeli neme edilen çıklayıcıları yoktur. Şonu hata verip bilenlerdir. Hata veren yerim yoktur. Yönü bizim cemiyetimizin akılsız ya da ahlaksız belki de ikiden bile ve şu zatları doğramadık cemiyet. Dedi bu lokan akıl olmalılarla. O şuna çenden doğrulan yer bağ olsa ait kalmıra. Plan yerde planla doğradık ya da plan demeler şu zatlan hatavını, kitavını doğrap dur. Ya da günneme çıkardı diyilen yerim şuna çenden eşitlersiniz. Olur ervet diktatör yeni görler diyendiniz olun. Yönü mesela pırtmetni oluluş bilyen adam mene duş gelmedim. Şuna çendi. Mene Türkmen toplumunun içinde. Yani hükümetin memleketinde oturan değil. Hükümetin karşısında işlet kıyrıp gören adamlarda da şu meselelere düyüplü yakalaşılan yerini şuna çendi görmedim. Olmadı mı? Bilmedim. Yanlış olsam yanlış. Yok. Yok. Haydi ver. Onun hakkınız vardır. Yönü bu da çağan hakkını yemek. Sen yurdun geleceğinin hakkını yeni alak. Nebe o bir ikinciden ola çağan. Yönü çağa dik geçmelerler Türkmenistan'la. Ne ol yaştan 18 yaş içinde çağan emeti bizim doğrumuzda. 38 mi 43 mi % olmalı. Şunu biliyet. Yönü bunlar bizim doğrumuzda şu vakti demede. Statistika yok. Onun ne için yok edilenine maydık vereyin. Irak eşçeğine maydık verecek. Şimdi yarından çıkaramda da sen sonra halmırat. O saparağa. Mümkün değil. Ben kağıtları hep birden yarından çıkarıyor yan garraptım. Ne? Bir cemiyetin 38-40% yaşları şolong okuwo, mekteplere, bilime, harcamalı pulunu bir hayvan köçük talsa ne ilik ne ilik baka vererdiniz kalmadı. Bu adamın aklı artık diyecek. Aklına artık olun sonra diyecek. Ne mi deyip yok aklet bilecek? Kalmadı. Onun cevabı tayyar. Ödün aydık geçtim. Akılsız adamdan hiç açan ahlakım yok. Ahlak yok. Görmedi bu zatlar için cevap karşılık diyen duygu düğümünden yok.
Yo, şu zatları edip gören adamlar mutlaka kahramanları. O biri atası, o biri arkadağı, yine biri arkadağı. Onu önlerine sol adı takıp bilen adamlara neyle göz bilen bakıp bilerdi. Beni demediyen deme içimi it yırttırayan meseleler şu meseleler. Bunu korkumalı o ahlakı ya da akıllı ya da bilgisi yetken tercihinde. Bu da hazır metal tarıktır ya da adamın. Bu millet o geleceğini yok edenle de çapak çalıp bilen ekeni. Bilmeli. O senin geleceğini göz örtülü. Yok ed otuyorsun. Ne yankı okulçuluğun, mekteplerin çoları harc etmeli pulun ne açedığını soramayan olsun. Onunla kılıklanmayan olsun. O tayyum hiç tat varmayan olsun. O senin geleceğin olmadan. O bir devletin 40% halkı ertir. Devletin başındaki adamlar değil mi? Yani, meme yeri sotayı, o pente, ben penten değil, hakiki ayttım. Ben o ötücüğüm sorayın. O men alak 100 milyonlarca o pentener var. O şolon penteleri, şu at bilmedim. $30 yeten ya yeten yok mu? O arada da hiç yerde bilgi yoktur. O tabii bilgi verir yalak derler. Utanman o Mehmet ben bilgi verip bolunokta verir yalak derler. Sonuçta bular o Traustya yalak kellilerin kuma sokup o sırtlarını yokurup kaldırıp biz göremiz o hiç ben görünok diyen olma günde. Yani o adamlar yaşamalı. Ben öğretmemeye aydık verende. Bana ben kazanan yeni süydüğünden halal rahmetim bilen kazanan o pensiyadı şular veren nokta. Bunlar kim? Pensiyanın üstüne çökür yani. Bu oğru var. O bana şular sen kazanmadığın deyip biletler yok. Ben hem de bu detleri. Ben dünyanın iyi retine olum. İkinciden ben size dahile gözüyle bakamda da. O pul men pul. Ben ömrüm boyunca işleyip kazanan pulum. 2 manat borcum tapavut yoktur. 2 milyon borcum. Onun tapavut yok. Bunu men ne bir küçüğüm adamım derler. Ködürlüğüm emet boyunca. Orta uruptan yukarıda bir adam. Men hakkımda şu hayvan iyip bilen orta. O böyle ki işçi dayıkan. Yine şoğun mendeş insanların hakkını neyle yiyendiriyor diye. Ödlerim utanın okur bu kadar. Bu ayıptığının bilen okur. Yani ahlak diyen dağıttan hiç şırat yok. O da yokluğun devamı akıl yok. O akılsız adam ahlaklı olup bilenlerle tebligatı kanun. Bunu düşünecek olsanız bu topor şu arada filozoflar vardır, nemeler vardır. Sorur dinleyen, sorur. Suatları. Bir de suud edip veren. Akılsız adamın ahlakı olayanlar. Akılsız adam ya devletin başına ya siyasetin içine varyan olsa o taydan oğurluktan başka hiç tat yoktur. Onu önünden aydıp olayan akılsız adam yani eline tutup ya da plastiğe de
şonu Peki. alma üçün o şoňa tarap göreş alıp barýanam bolsa. O adalatly uğraşym alıp barýan bolsa. Hiç bir tapawut ýokdur. Indi barıp şu taýda oturýan. Adam edip bilmejek, başarmajak işiňe barýan da. O taýk näme üçin barýan? Diňe owurluk bolmaly. O üstüne perdetini nähile edip ýapaňyzda da näme diýenler. Näme şu wagt Türkiýe deretler, şu kartinalar şeýler açyk görnýändir. O ýöne 20 ýyl, 22 ýyl adamlar allap bilýär. O dil bilen adap bolýan. Söz berip allap bolýandyr. O biraz emläp demedip iýimläp allap bolýandyr. O populizm bilen allap bolýandyr. Bolýanam ne 20 ýyl. Erdoğan. Ben bir döwleti başyna oturyp. O döwletiň ýagdaýyny ýere ertenine bir teredip gör. Onu diýeni 3-4 ýyldan görürsün. Yani 20 ýyl mundan o döwlet beýle däl. O Türkmenistan sonda. Ondan ümmet. Ne taýda men bir arasyna bir maý bereýin. Bu çiýançan ten Almurat düşünýäni. Bolar saparagy bu batı bu düşünükleri waýdyp berýär bir taýda düşünmesi zat ýok bu. İki klas bilimi bolan adamın düşünje bar bolsa şu zatlardan o netije çykarymaly bilýär. Indi sen aýtdyň da şol pensiýa barada ine hemme kişinin hakkı var. Şu ýaşlykdan kazanyp şu garranda bir arkaýyn öýümde ýaşaýyn çağalymy aktyplamy kapıdan elini soğuk verir yani men elimde de biraz bir zatlar bolsun netine Türkmen şol ýygynçygy ýa toyu ýa ýasa. İkisinden birini ýygnaýardy. Abi pensiýa da döwlet tarapynyň şu hakkyny tutulyp alnyk galynyň salgyt. Indi şoňa iki tarapdan şuma yetmezlik mümkinçiligi var halkymyň. Birinji tarapy ýaş tarapy. Teminäme aýdypdy mundan 2 ýyl ozal şonda bar maglumatlary görä Türkmenistanyň orta ýaş şumalky wagtda 46 ýaşdy. Pensiýa ýaşy 60 ýaş diýip bellenir. Diýmek 60 ýaş möhledini ilatymyzyň bilemek statistika bolmandan klanda daýsak ýene bundan bir dogry däl. Ýöne şu halkymyzyň ýaşy metanatly ýa ýalmyşsyň hakda. 60 ýaşaýan adam gatnaşan ýurdun içinde. Gara rahmet çekip bezagana bu yerlerde ya medisina hyzmatyny ýok görni ýaşaýan. Ene bulan hakykam iýli bulan şu ýaşlyk ýyllaryny aýdaýl o çağlara ene özüni açandan görýän şu kalkodyň rahmeti ýa potrody. Ondan bulan hemme gadynyň puly ýa aýlygy ýa hakky ýa pensiýon fondda goýulan ýemedi. Köýkki diýe ölenden soň bularda o ýygyna galan adyma bermelýän kanuny ýok Türkmenistanda. Meselem Türkiýede şo bar diýip eşitdim men. Adam ýok bolsa şo adamdyň galynyň pensiýa hakkyny aýalyny geçirilýär. Ya maşgala garlarmy. Bizde olur ýaly kanuny ýok. Ölüm gutordyň. Näme gadanan bolsa alyp gitýär. Indi sonra onun oğludukta görünü yani yan doğraydı bu atın. Sen kim mal tapawdy ýok. Sen işlem o taýda çeken rahmedin var. Yıllar boyu tölen salgydyň var padagodyň aly. Näme üçin olsa hakkyny bilmedi. Ya men hakkym bilmedi. Bugün özümizden misal getirip o taýda 100 miňlerçe adam var mı hakkı iýiler. Ya milyonlar belki sapara. Men aýdyp gutoraýyn. Ine şolon hakkyny näme üçin şular iýe. Dogry aýtdym. Şolon hakkynyň hasabyny, çağı pulunyň hasabyny hemme çykurýan binalary şol halkyň agdynyň kaklyp alynan şol halal gazanjynyň indi şu zähmetiniň netijesini hasabyny bular özlerini köşk beýwan ýurdun daşyndan milliarдлап çykaryp otyr. Ondan şu zatlary görüp görmediler salyan bilip bilmediler salyan halkam ondan ustada günahkar bolýar bir tarap taýan kuzu bolsa bir tarapy halka diýär näme üçin hak hukugyny talap edenler. Ine şu matera aýtdyň hak hukugy bardy. Näme üçin Gurban Guly sen ya men hakkymy bilmeli. Sorap bilirsin. Ýöne halk näme üçin soradak näme üçin pensiýa hakkymyzy ýa ene matam ölüp gitdi. Hani bulan puly näme üçin ejeme geçirilmedi? Näme üçin çağalarına geçirilmedi şo pullar?
Eger şoň hatagyny köşke bir zat gurulan bolsa, hanyň obligasiýa, hany biziň otaýdy, biziň aýdaly biziň öz peýdamy ýa bize berilmeli prosent şoň ucundan. Hiç zat ýok. Ene eden etdilik, alan allylyk. Şoň üçin bolup duran ýagdaý bir. Ikinciden sen aýtdyň, ýani ilatymyzyň 38-40 göterimi. Ene şol ýaşlar, 18 ýaşyna ýetýänçe ýaşlar. Her bir döwlet şeyledi. Şu mahal näçe bolanda da şol borç döwletiň boýnuna dur diýjek bolýar. 18 ýaşaýança çaga enatasy bilen den hatarda. Käýerde onunam ýokarda üstünlükde şoňa arka durmaly, şoňa kömek etmeli, ýardam bermeli, saglygyna teretmeli, okuwyny üçin etmeli döwlet. Çaga pulun tölemekden başlar. Sozatlar edilýärmi? Ýok. Niýazyň döwrüne atla çaga pulun ketdiler. Hany ol pensiýa bilen. Çağalar eklemeli, garrylara dip. Çağalarda pul ýok. Ene bu beren bir zat beren ýaly etdi gurban uly dogry aýtdyň. $35 bilen men bilşime görä $50 aralarynda pensiýa bar. Şo bilen nädip sen güzäran berjek? Derbanyňam şoň içine girýärsen, bu ýanky doktoruňam, saglygyňam, iýmitiňam, jaý töleňem, suw töleňem hemmejim şu $50 içinde. Üstesine de işte oturup oğulluğunun aktıklığın bilerim senden kanıtama. Ne bileyim şu halkımızın ýagdaýy şu taparadan gasy dogry belläp geçdim. Men ýön bäde uçurur dedim şunu has halkyň dili bilen aýdyp berýän. Ýok şu zatlar, ýok. Sebäbini sen aýdyp otdyk, näme üçin ýoklugy. Ýöne şu taýda şol sen getirýän skalamda inni bir adam sayını ýene-de statistika ýokda, şu Türkmenistan'ın şu adam şuny işleýär, şolun töleýän pul orta hasapdan şonçarap hazina gelýär, töle pul padahodnaly. Onun aýdar ýaly mümkinçilik ýok, biz ýöne biz bilýär şoň az däli. Ýöne nire aýdýar şu pulny hasabat ýok. 34 ýyl şumadan halka şu meselede hiç ýerde hasabat beren ne ýolbaşçy bar, ne edara, ne gurumy, ne de ministrlik. Ana Eýsgaça aýtsam şeýlere tapara. Ýöne ýene de bir mesele bar. Ilk başdan şu barada aýdyp gutursaň, soň men ikinji meselege geçmekçi bolar. Almırat o çağa pulu rükicecek bir bölümü %3%'den tutan o bizim çağlamıda, yaşlamıda okuwo ýaty tadikden başlap ýokary okuw jaýynyň demetine çenli hem beceti döwlet finansiýer edilýär diýilýändir. Demede de konstitusiýada şeýle ýazylýar. Oň içinde çağa pulu 3%, 2% diýýär. O tidin gurrun edýän demäňiz, urýan demäňiz şu 3%. Ýöne 97%. Yani mekteplen finansiýermesi bar. Mektebe göwerilen pul vardır. Göwerilmeli pul vardır. Ýokary okuw jaýyna göwerilmeli pul vardır. Orta hüner, kär, alman nemelere göwerilmeli pul vardır. Ol yani ägir ullokan nemedir, tuğmadır. O tuğmany entek eşitmäňiz näme bilen bolakda. Bizim toplumumuz bilen o. Bu da bir geň bar. Hiç kimem bilen nasıl para? Bu bir gaty geň bar. Şonu ben deňeşdirmek üçin Şweýçarda bilime okuwa näçe pul göwerilýäni aýtdym da. Bir adamlar oýuntun bir kellelerini birda çykyrdatyn. O diýip aýtdym da. Ýöne çıt ýok da. Onu bundan ýerýe o taýdan geçýär. Onun bilmedim. Bu bizim toplumumuzun cahillerinden mi? Ahlaksızlığından mi? Bilimsizliğinden mi? Yemeden olanlar da önemliler. Bu katı hem utanç raptallar hem bu katastrof. O bir milletin yok olmasını özü kabul edilen ýalak bir zat. Bir millet men yok bolup gidýän şuna men kabul edýän ýa-da. Bu millet bolup bilermi? Toğra çykýan orada. Sen bilimiň bolmasa, o sen ne işiň bolar, ne hünäriň bolar, ne aşyň bolar, ne işiň bolar,
ne hopsuzluğun olur, ne kanunun olur, ne başka da adım olur. Hiç adım olur. Bunu yani bu millet kavurlat biliyor. Diyden sonra vardır. Bunu korkup kavurlandırıyor diyden. O da gerçek yani anladın o. Gelengsizlikten ne diye diyden doğru uzat der. Ahlaksızlıktan diyden bunu ediyenem ahlaksız. Yani bunu kabul ediyenem. Bu lokan bir ahlaklı ip olunu. O yemetli çekke o görgüsünü çiğlesini kesip çekke. O yemeden o bunu bir karşılığı depkem korkudun. Umumi toplum bunu düşünmen bilir. Karamayak deme. Yani ben tiyaratçı, ben tiyarat bilen demediyen diyen katlan ya da kravat takmayan, kostüm giyen ben bir yerde okudum, demettim diyen atlan hem beceri bu zatları düşünmesi gerek. Şöyle düşünmeyen orada. O demek her bir kostüm giyen o kart takınan eline diplomadan bir akıllı adam değil, ahlaklı adam değil. Ne filozofya bunu şeyle tuğut ediyor. Düşünüyor musun? Cemiyetinde baka verecek olsanız bu atları elektriğini geçirip terede koyup tengriyaktan ne elektik sorar. Daşından gelen, içinden gelen ya tanıcak olayan ya da takip eden Türk ne cevap verip bilir öyle. Berdi Muhammed'i bırak emet. Berdi Muhammed bırak. Niye adım bırak? Bulun ahlaklı bolonla bolmanla. Yani 5 milyonun içindeki adam hiç tattı. Bunun meclisi var, halk maslahatı var, deputatları var, bunun devlet Hovsuzluk Komitesi var, bunun profesörü var, akademisi var, rektörü var, prorektörü var, akademiyası var, üniversitesi var, enstitüsü var. Sadece bu topar adamlar görüyor yani. Şu atlara düşünmen, şu atları dilini alman, onlar bu dünyada ne hep yaşatıyor. Yani şu atlara terezap verilmeli. Yani verilen yerini gördünüz mü 30 yılda? Hal bırak. O yüzde verilen bilen o düýüp garylmanın soňa seredilligem däl tapara. İki kafine süredellerin bolýar onu düýüplü meseleni sen aýdyşyň ýalydyp düýübini seredip ene gelen netijeňi şu öňümüzdäki ýagdaýym şeýle çykarlyk şundan ibaret diýip aýdan adam ýok şu gün için. Ya düşün çukurmyzyň düýübine şundan ibaret diýip. Onun sağlam üstüne. Asaplan üstüne. Onu ünsveren almam olmadı. O jangaýsyň ýaly diplomlu, galstuplu şleýapaly. Hiçbir dine bir günüm hoş günüm maňa zat diýene galan halka hilalaýsyn diýip ýaşady. Ne onu aýtmak gerek. Bilimli gatlaryň eden işi şol bilimsizliginden onuň bir näme hantama bolýar. Diýme hal bırak. Bu demeti vebali diýen ya da günäti Berdi Muhammed'in ya da Niyaz'ın sünneti diyelim. Yok. Bu işin vebali günäti o Türkmenistan'ın meclisinin sünneti. Biliyor musun? Doğru. Onun halk maslahatı diýip bir iň ýokarky organy bardy. Onun bir kanun var. Onun bir kanun Kanunlu bolsun, demesi bolsun, o bizim däp desturlarymyzy ulanyp
şolar ýalak nemäni guruluşy ayakta tutup bölürde. Şoň bilen halka allap bölür. Diýmek bir badyk kabul etmeli. Ine Türkmenistanyň Türkmen deme jemgyýetiniň çüýremeğini, tozmagyny o iň uly jogapkär halk nämedir? Meclisdir. O şolar ýalak meclis bolan üçin şolar ýalak diktatorlar bolup bilýärdir. Başgaça bolýan näl? Yani halk vekili demek, sen halkın vekili adı üstündedir. Halkın vekili, halkın problematini dile getirmeyen olsa, yani düşmanla ne vervettir? Düşman taşınlar, düşman görüyedir. Ne yapacağını biliyor. Yönü, yani halkı tayladı edip, meclisin törünü, tribunasını oturan adamlar vardır. Onu boşlardır. Özlerim kasım edip baryanlarlar. Şolar Türkmenistan'ın nerede bir düşmanı bağ olsa şolun in ervedinin en bir ervedi değil pata verilmelidir. Yine bir kanun oyuncusu ceza verilenine de in yok cezalar şu adamlar inmelidir. Prezident değil. Olurum günahda uğra yerler olun. Etatın eme meclisin deputatları vardır. O hiç daha cevap vermeyen yerler. Yani şeyle yani diyeyim. Şeyle var kaydan yağlarak yağdayda demet nemeler vardır. Olun borçumuz şodur yönü cevap karşılığı. Katulur. Ben başka devletlerin meclisinin o nihayet işleyenini görüyor musun? O prezidentler taylaulan geliyor da. O taylaulan hep türlü adam var bilenini tarih görkodiyandır. Giyitlerim taylaulan geldi. Şeyler. O. Trump'ım taylaulan geldi. Erdoğan'ım taylaulan geldi. Yani taylaulan gelenine yanlış adamları gelip bileyenim taylau görkodiyor da. Toplum yanlış biliyor. Yani şoňa protivovet o yine meclis o ya da kongres yani her devletin özüne göre kuruluşları vardır. Yurdunu yıkmayacak olsa şolar denmesini ıkbalini şolar tetkikliyor. Yani görürsünüz ya Trump gider ya Amerika gider. Giderler bu Amerikan'ı. Trump'ı giderler. Ya Türkiye'de de ya Erdoğan gider ya Türkiye gidiyor da. Türkiye Erdoğan'ı giderir. Türkiye'nin gider yani. Şoň üçin ya meclis bir bir formal bir guruluşdy geçme. Bular üçin formal bolany gowy, olon bir ogurlap ýa-ni diýenlemem ýok bolýar ýöne. Şu taýda oturup halky allamana kömek edýär. Cenayetin nemetini regulir dediler. Şolar üstülen edilýär. Wat meclis ýa halk maslahaty ýok bolsa, bular hiç bir tiýatatan ýok. Berdimuhammed bir problemany halkyň öňüne çykyp burlan ýeri, çekşen ýerini eşitip bildim otur diýerler. Ýok. Bu etmeli hat. Meclis näme üçin edem ýok diýip soraw bermeli. Ben aýry oturanda atlamdy. Belki de bunların köpsünü meclisin eýeleri aýtmaly. Ben aýtmalylar. Ben Türkmenistan'ın halk düşmanı. O ödem bilmedim
Yani kırmızı Interpol'un kırmızı bülteni bilen gözlenýän iň uzak döwürden beri gözlep görün halk düşmanı. O men şeylen o şunu içindem Interpol'un kırmızı bültenini otuyor. Onu nädip tapdyrlar, kim tapdyrlar? Ýöne men şu oturan deputatlar, meclis heyetlerinin wekillerin, halk wekillerin aýtman zadyny o aýdyp görün toňkada bolmaly. Öňküler gitdi. O da nepet otuyor. Bu meselelere biri doğru baka vermeliler. Onu verýänem ýok. Bu da atlar düzetçek bolýan adamları o da nepet alýarlar. O halkam sapak çalýar. Karşıdaşı taraptarı tapak diyor. Dögenler. Onun bu halk o ölme yok olma kailli denen bolýar ya da peçwalan ýoly şo diýdenen bolýar. Başkası düşündürsün tapamokda. O başkada düşündürüşü var olsa düşündürün dingdäli, ýalňyş eden bolsa kabul edeli. Ödüm edilen zatlar katı ahlak dışı. Ne talınan zatlar vardır. 30 yılda. Solon böyle çeşmeden doğrayın. Nereden hatavda talını? Bu pul nire. Nirede. Ücretin hayfıstat yaptılar. Bunu bir soramalıdır. Bunu inetin mahalleler, atatın mahalleler. Şular şuna çendik ne Türkmenistan yollaşçıları olurdur. Ya da beylekler. Şulon birden öğündürüp, dörödüp, yaradıp, kazanan yeka köpüyor. Ben şoňa taýap. Özüm isledik var tuğdet bile. Yekada. Bulon eden zatların hemmeti, yani çağıran kulun hasabına, kentenerlerin kentetin hasabına, invalid pulların hasabına, sağlık sektörün hasabına, diga şoň hasabına. Özlerim kahraman. Şoň üçin diýenden ahlak bolmasa kanunlar bolýan nädir? O kanun olmasa diýişnap bolýan nädir? Bilmedim, düşündürüp bildimmi, bilmedimmi Halmurat? Yok, o düşünürdüm tapara. Näme o ta düşünjüme ýaly hiç tat ýok. Düşünjek bolýan adam, kaly bilen kabul etjek bolýan adam üçin mundan başga näil terde düşünülmeli. Özüm türkmençe aýdylyp otyr. Düşünmejek bolýan ya o kümsükdir, ya samsykdyr, ya da isleýän näle şo ýurdun düzelmeli. Kellesi boşam bolsa, onda da bir duýgu diýilen zat bolaýmymy kadýan, umtylmak şu zatlary düşünmek üçin bir hiç bolmary kidijek hereketlere başlansa da ulu zat soňra gelip biler. Ýöne hiç bir hereketi ölýärlik bolup ýatyr, bütün jemgyýet onsoň bir diýrelerin diýrelmezin diýen soru öýür boýuna galyp durdy. Bilem dogry sapara. İkinci meselemize geçäýdi bolmasa şu taýda. Olýar. Geç. İkinci. Menden bir kerde soradylar da şol ýa-da Hamrada anyra kapara aýdyp berýär şol ýer suwra formasy barada, mülk barada o bir hil ara wagt düşdi da kemine gidel bar ozal sen goza otydyň wagtlar kemine bilen bol indi kemine bolmadan niýet çekdir aýbary şu mesele içkin goz bolan. Onun ejek bolýan zatym indi şol yer suwra formasy diýilen indi birini sebep zamanına ululan adam da men böyle düşünjäm aýdyp berýär. Yer suw bolsa şol yer suw ulup beren adamlar halkada, savgada şolary degişin diýip düşünýär. Men şey diýim kabul etýär. Täýede der kılýar.
Sen aýdysyn boýunça ýer su reformasy ol düýgünden başga zatlar. Menem şol sen ol mülk diýen zadyň ben ozal dogry düşünmedim dogrusyny aýtsam. Bizde mülk diýen düzgün, mülk diýen kanun, mülk diýen eýeçilik bolmansaň, onuň bolmadyklary düşünmegem kynda. Teoriýada bolup biler, ýöne onu gyzyklanyp okan şol orada işlän ýa bir näçe ýyllap çaý sowadan adam bar, o sen ýa spesialist, ýerin suwuň spesialist. Onun için şu yerde meňem düşünmeýän zatlar bar. Onu sen halka da düşünürip bersen menem özüme gereğin içinden alsam. Sebäp ol ýa-su reformasy sen özüň aýdyp ötdiň zamany. Ene ol aýhana ýer paýlamak bilen çäklenmek bu gaty ulu meşhur däki zatlar. Sen şunu diýip düşünürip bersen bile. Doğru başardımdan halmırat yankı mülkiyet hakkı deyip bir teori diyeyim ya da bir yarday var. Mülk demek eğicilik demektir. Top sürmüş değil yani. Mülk demek yani top sürmüş. Mülk diyen Türkmen halkı koloni edip bir kän aydındı. Şu mülkiyet hakkından mahrum edilen halk. Mülkiyet hakkı halk o näme diýen o ne soru verip oturýar da. Ne Türkiýe meclisine girdiňiz. Rotaydym kan diýdim. Ben o mülk döwletiň kütündür diýär. Mülkten eýeçiliň yer eýeçilik diýmek o diňe daýhana degişli däl. Sen aýdysyn. Ne jogap bereň. Yer şäherliň ýerem ýerdir. O toprağın hemmeceti yer eýeçiliň nemetinde geçýän bir hadisedir. O gaýtap tersine şäher ýerlerde toprağın bir dönüm ýa-da bir hektary türlýän, ekilýän nemeden belki de 10 esse, belki de 100 esse gymmat bolup bilýän. Dili ýa-da lakatsy şoňa görä o bahadam şeýle bolýandyr. Bu talet ben İstanbul'dan misal bereyim. İstanbul'da 4 otuk yer 4 otuk golun 400 kvadrat metre bolýar da. Yanlışmadan şeýle. Şolar ýalak yer 50-60 milyon dolara yetýän yerim bardy. Dört otuk yer, 400 kvadrat metre, 40 metre beyle, 10 metre beyle. Ondan yankı milyartlı bey gökdelenler vardır. Almırat. 20 etaj, 30 etaj, 40 etaj, 50 etaj. O sorun adından 50% toprağın hatabıdır. Sorun milyar daha oldu. 500 milyonu toprağın hatabı nemestir. Yani yer su reforması demek, yani mülkiyet reforması deyip düşünmeli. Halka mülk hakkını, yani mülk hukukunu, mülk edinme ve onu koruma hukuku verilýär. Yani yer su reforma demesinin büyük demesi, eýeçiligi, döwlet eýeçiliginden, halk eýeçiliginden toprağına çek. Toprak zenginleri, bayları ne Türkiye'de ummatı baydır. Türkmenistan teritoriyasını gödüğünü getirip gör. Hem beçeti yankı sizin sermayanız
kapital değil yani. İşe başlayacak oldum. İş emetmeyle sermaye gerek. Ne olur ne iş adet polyanel. Yani elinde 100 hektar yer olsa ya da değerli yerde 1 hektar yerim olsa yeterlidir. Deneyem demek sermayen ya artık elinde demektir. Böyle onun banka tepilname hükümünde garanti. Koyuyorsun, kredi alarsın, yine burada dolar alır. Yani yer su reforması, yani mülkiyeti, yani halkın eline mülkün geçmeyi, toprağı ile bağlılığın hem de halkın eline geçmeyidir. Bunu yönünde bana burada hani bayetçek olup yani emetçek olup değil, o mülkiyetin demesi. Yani bizde Türkmenistan'da köp zade yani tüyüplü akli yetilmeyenliğini, son üstünde işlenmeyenliği, o işlenmeyenliğin tever bilgi yok da, o bilgiden halkı bilerek bil katlayın mahrum ediyorlar da. O medyan yokluğunun büyük tever sonundur. Şunun demesinin hem de şunun kontrolünü bolmasam sonundur. O tayda da bir ünlü öğürlüyordu. Şu mülkiyet arada yani Postavet demesinde Rullokan çekiliş börlünün kavat gelen elsiniz. Sebebi mülkiyet duygusundan o Sovet demesi doğru mahrum edip bitirdi. O Sovet adam sen düşünürme de kıyın. Mülkün oldu. Ütküş oluyordu. O mülkiyet demesine geçmeyen Bağdarak faaliyetine geçip bile oldu. O Bağdarak faaliyetine geçmeyen öğrenimçülüğünü yolu koyup bile o. O devletin eline hiç hadi işleyenler. O devletin eline mektebim işleyen nokta ne görüyorsunuz. O işledip bilen devletin entek. O bize de uçmadık da. İşte de bir bölük için bir bölük halk için işlep bilendir. O da ulu nemeler bilen bir devlet ya yurt çocuğa bölükten varak da o bölük 1% ya yarım %. O işlediği de. Hata da sonuçta. Devletin eline zavod fabrik produktif işlep bilen yok. İşlen yeri var mı? Yok. Yoktu. Şunun için yani hususi eyeçiliğe Bağdarak faaliyetine geçmek için ilk mülkiyet hakkını, hukukunu halka kayıtıp vermeli. Onun tepkileri olur ya kanununu ya hukuk devletine ne vermeliler. Hukukun dikeltmen onu edinde de işlemeye de. Şunun için hem bir yerde hukuk ilk hukuk geleyendir, hukukun üstünlüğü dikeldileyendir. Onun aşağı hukuk olman sen malın mülkün kepil olayan nedir? O kepil olmasa da sen kimdi? Değil mi? Onun tapavda olayan nedir? Türkmenistan'da şu eğicilik var mı? Yoktur. Orta de yoktur. Mülkiyet demeti orta de halklarına iyi de kayıtılıp verilen nedir? Vermeyen düşünün. Orta de ortadır bunlar. Onu bir oligarki neme yok orada bir mafyozlu strukturu yalak neme yurdu soğuyandır.
O şoň üçin taklaýarlar da bu zatları. Bunu halklar açan düşünjek, açan çözjek. O ne şu halkların öýlerine bagly. Gurrun etmeden bu düşünjede ortada çykmaýar. Bizim ýa yertu reforma diýilen adamda 30 yıl bundan öň postsovet demekinin içinde ilk başlan döwletden biridir. Bu ne kadrını bilirler, ne manasyny düşünürler, ne wajypdygyny da düşünmediler de. Şuna düşünen noktalar eken de. Toğralar orta çykýar. Şuna düşünen noktalar wajypdygyny, şunu geçmen başka da geçip bolmaýanyny da düşünen noktalar. Böyle o aramızdan arka dağlanıp ken beyik serdarlarımız var. Nirilerde o ne edip serdar olýarlar. Onum ne aydıp verdik. O çağalan pulunu, pensionerlerin pulunu. O solon hakkını yiyip arkada oluşup böyle. Özlerin utanç yoklar. Şuna karşı argumenti var olsa aydıp verdim. Verdim Muhammed. Şu an diri etmiyor da. Şu aydılandığa da çağalan pulunu yiyemedik. Karılan pensiyetin pulunu yiyemedik. Solon yankı sağlık memesindeki medisina başlan. Verilmeli pulu yiyemedik deyip bunu subut et verdi. Ben şondan söylediklerini ötüş sorayım. Yani bunu etmeden son borcudur. Evet abi. Ben başı diyelim. Bunu ne soramayan meclis o da ne bir yani bir kara bir nemedir. O neme diyen bu adam tapariyalakta long nemesinin bu günahların nemediğine düşünün orada. O ilki asılacak, yakılacak ya da ömürlük basılacak ya da en yukarı cezanı verilecek adamlar şu. Yani Türkmenistan'ın meclis üyeleri var. Onun halk maslahatının üyeleri. Onlar düşünsün düşünmesin. Yani korku vertilsin, ürkü vertilsin. O da tapağı yok. Halkı şular bile ne anladılar. Adetsinler bu zatlar. Ben bile moktuk bunu bir halkı yok et bilmez mi? Ben düşünmendim. O verdiğim haber saatler olurum cezalarını çeker olur. Yani etaat nemeler şulurdur. Şulur yalak sizin meclisiniz bağ olsa. Albrat. Şulur yalak halk maslahatınız bağ olsa. Şulur yalak mektepleriniz şulur yalak oldu. Şunki yalak. Yokorok ucaylanız şunki yalak olsa. Şu milletin hiç var. Ya ağzı aşağı yeter. Ya rahat günü yeter. Şeyle olmalıdır. Sizin gedaylığınızın, betbaatlığınızın büyük sebebi mektebinizdendir. Size bu zatlan karşısına neyle işlemeliğini, görüşmeliğini, durmalılığını ve çözmeliğini uğradılan yerler. Mektep, yukarı mektep. Onun bu zatlar nerede böyle oluyor? Meclisin şurayalak olan doğru biliyor. Değil mi? O meclisin demşin önemliliğini, o meclis, o bizim çağlarımız demşin böyle okudur ya değilmeliler. O bizim meclisimizde bir milletvekili, şunu deyip bileyim, ya diyen yer var mı? Ya bizim yukarı okucağlarımız çağlara ılım verip bilen o. Bunun geleceklerini uğurlayarlar. Değilmeliler, meclisin vekili.
onu taparağa ya hazmıra dağa diýmeden bizim o. Ne olur ýalak wedipe berilen. Ne olur ýalak bir mertebe berilen. Biz sıradan vatandaş özüm pensiyada o bir aýdýar. Bular aýtmaly. Sizin betbaçylygyňyzy Qur'an urlan ýa nemeden gözläp berme. Olaryň edýändir bolýan ýöne esasy näme? Mektebi ýa nemäňi şular ýalak bolsa hiç wagt. Atar koyun ol akıllı adam gelben size demet bilmeýär. Özüň sapdyk bolsaň sizin gerne dediği işlep size törek kadar bermedi. Gamra. Atı doğru. Doğru sapara. Ben şu taýda bir kısa goşaýyn aýdallyň üstüne soň bolmasa soralar var bolsa soralara geçer sapara. Bir saat bolup barýar. Ben diýjinler häzir men aýdyn şu taýda diýjek bolýanlardan sapara şu mülkiýet diýilen mana ýa düşünje ýa pluraly bolup biljekdigini men Şüwetse gelemde gördüm. Bundan olan o şahsy ýeçilik diýilen durmuş biz o Sowet zamanını görmämişden ene şu taýda 100 ýyl gabat geldi. Meselem Şüwetsede şumal 9,5 milyon ýylat ýaşaýan bolsa şolaryň okuwçysyny ýaşaýasyny beýlekden aýranda da 4 milyon sany mülkiýeti bar şu taýda. Şüwetçiň territoriýasy şolar arasynda kimde 5 hektar, kimde 500 hektar, kimde 5000 hektar bellidir. Ýöne şu hemme toprak, tokoy hemmesi şahsy ýeçilikdi. Akıl territoriýasyny alanda Şüwetçiň belki 2-3% döwletiň elinde olup haýdy döwletiň elinde. Har bolan elinde ýa bir şular ýalyk bir döwlet goranmak ýa bir ýerur desgalan gurulýan ýerinde döwletiň ýeçiligi bolmasa ýerin üstü asy hususy ýeçilikdi. Ine şunu gördük biz mülküne ýetsedim. Ine şumal men akdygymyň 5 hektar tokoy bar sapara. 2 taz zaýy bar. Soňşa mülkü men soň içine barp soň tokoynyň bir agajy kesip almagy hakym ýok. Ýogsa men akdygym sonun sonra almaly ýa satyn almaly. Ine mülkiýeti şeýle bolýar ekan. Urdumşalyk ýok bu taýda bizimki ýa-da. Hemme zadyň öz ýeti bar, her bir zadyň öz malynyň öz gymmaty bar. Ine şo bilen şular ine asyrlar boýy ýaşap gelýärler. Harpur orta asyrdan bäri paçaň möhür bilen berilen ýerler, topraklar ýan biler goşok diýip aýdýarsa 20-30 goşok aňyrdan gelýän mülkdarlar bar Şüwetsede. Familiýa diýýärler maşgalalar. Gidip ýatan müňlap hektar. O ýa-da Amerikada da ýaşap biler. Ýöne mülkü şutajdy. Şonun beýdin şoň tokoyny da girýän adam ýok, ýerine de ýewaljak ýok. Bizde şol bolmanda ine şu güne düşüpdir. Raçy dogry belläp geçen tapara şu zatlar bolmasa biz nädip özümizde ýere ýeti ýa topragy ýeti ýa-da in arky düşünjede ýurda ýeti diýip duýup biler. Ýok, hemme zat amanat, hemme zat gard, hemme zatym hana potrat bilen zadymy diýýar. Raçy dogry belläp geçdi. Meclisiň ýok görüne döwlet işläp bilmeýär. Meclisiň ýok görüne şu meclis bar bolsa diýip aýdylar. Eger meclis bar bolsa şu atal ogul öňkünýär. Bir gün oturmagy wezipesinde şularda hak hukuk ýok. Täp meclis şularyň garşysyna öz kanunyny goýmaly. Kanun çykarýan organa meclis. Şular hiç asyn halkyň peýdasyny ýekiji kanun çykaranyny men soňky 33 ýylda görmedim. Ýok şol sapara. Hemmesi zat ozal niýatyň bahsydine, şol şahsiýet kultuny toňa minip atal ogul. Şol näme agdyny poksuçlady, şol kanun el galyp ene gitdirmesek, gellemesek, ene şol goşa durnak üçin deputatlar islemezdiň ki, islesen aýdýan şol götü pamperslik bolýan ki, halk maslahatyny oturuldy. Şolonky. Günä şolarda jogapkarçylyk esasy şolarda sapara. Şular eger bek duranmasa, halkyň arkasynda da çykaran kanunlaryň arkasynda duranmasa, şunu prokurorlar üstüne olan borcu prokuraturan borcu
çıkarılan kanunların yerine yetirilişini gözükçülük edýän gorama prokuratury adamlaryň götüni isap bermekde kanunçylygyň yerine yetirilmeli gözükçülük etmek esasan jogapkar gorama prokuratury. Şolar şo ne diýem? Ýeke ýerde orada näde kanun işledi. Kanun döreden adamın ähirmesi ayağının aşağını trap edip taşladılar konstitusiyanın çıkarıyan kanunlarını prokuraturada görmedik sıran bolsa bunu devleti ýetçilik etmeli, goranyp etmeli, mehemeti qarary gapyk bolsa, gulaklar ker bolsa, diller lan bolsa, onun o devlette haçan kanun ýörer, kanun ýörmä devlette dile sen aýdýan hem bekbaşçylygyň ana görünüp durdy. Mene şeýle görýän. Ýöne mülkün nämedigini we gymmatyny men tutak gap şüwesede gördüm. Tutayda mülkün bolsa 10 kvadrat metr ýeriň bolsa, goňşuň gelsen howlunsa itiňe salyp şol tutaydan soraman senden geçýär bilmeýär. Hep şu jaga toprak tenki. Mülkün. Men görýän zadym şeýle tapara. Şonu aýtaýyn. Olar bu zatlardan men asla behabardym. Ýurtda katanyrdym Türkmenistanyň. Şahsy diýilen zat ýok, hemmejik zat wagtlaýyn, ýa patrot, ýa kärende, ýa kolhoz, ýa savhoz. Hasan Türkmen mülkiýeti bolupdyr. Mene bilemek näçe oşak aňyrdy. Belki orsel maka badyr bolunrym, paçalyk, myhalyk, beglik. Onuň ýazgyda bize miras alan hiç zat ýok. Mene görmedim, hiç ýerde duş gelmedim. Arhivde bolaýan mordan ýakyndylar kommunistler. Men bilýän zadym şo tapara. Deme Halmurat meclis şeyle bolsa diýende ya da prokuror şeyle bolsa yok o yani devlet nimetinde bolsa bilim söz ya sözlüm olmalı. Bol bilen da devlette her bir kuruluşun öz wezipesi aslında zatına çenli raspisanlar yazılanlar o bolsası yok etmeli yok man bolmalı o bu beyle de yok olur ya devlet eyle işlen yok devletin nerede işleyenini bilemez doktordu o yani sistema devlet sistemaların üstünden işleyendir yani sartiyet bolonno yankten aýdýanyň bolsa, bolsa şeýlere, bolsa zat diýýär. Sistemi beýle däl. Döwleti ýöredýän sistemadyr. O, ne pensiýa aldy urun etdi. Türkmenistanda şuun pensiýon sistema nähile işleýänligini düşünürip biljek bir Allah'ın kulu var mı? Şoňa da hasap berip biljek bir guruluş var mı? Ne sorular sataylardan başlamalılar. Şu an Türkmenistan'la şu kuruluşun o näde işleyenlerini, şu yığınlarının, yığınan pulunun muktarının näçediğini, bu näde paýlanaýanlygyny, o näde berilýänligini bilýän, hasabyny ýöredýän kuruluş ýokdur. Bunu soraýany ya bu kuruluşun näde işleýänini bilýänem ýok. Dedim dogrunuda ratlan hem beceri var. O elbette bunun caydalli o başka mesele. Yönet sistemi var. O sağlık sistemi var. O käbir eden işlerim var. O Türkmenistan'ı trahomdan, mama keselinden, tuberkulozdan, o yine de başka şolary ýalak bir yine keseller vardır. Şolardan ardındılar. Onun Sandepizistan sesi vardır. O yokunç kesellerden goranma nemeti. O sistemadır. O köp yokunç kesellerden o goranmanı başaran sistemamız var. O da yönü sistemadır da. Käbir meseleleri kölen sistemalar. Hem de zady ýöne gömmemek görmürler, ýöne şol sistemalar şuwat ýok. Hudaý haklasyn. Deme elinde
Covid gelenin eyle olanını öğrendim. Todan çıkmayamet. Onun hadap, kitap, statistika yoktur. Ya statistika o adam bana yardımlat dedim, onun yerine yardımdan çıktı. Ben yardım tenkiden kovrak. Demet bereyim. O statistikanın şu adlı yokluğu, Türkmenin tarihini yok etmek bilen destektir. Almırat. Türkmenin tarihinin bize yok edilmese de doğru yetirilmediğinin veren etpasçılarını, yani metni gözüne getirip bilenler. Yani şu statistikan yürütülmemezlik Türkmenistan'ın şu doğru için tarihini yok etmek bile destektir. Belki de ondan habervettir. Bir milletin tarihini yok etmenin bedelini vermediğini ölçüp bilenler. Hem de zatlar statistik öyle bilgen. Statistik hem senin tarihindir. Hem geleceğine denetip, analiz edip demetmeye aradan şunu çağılan pulunu yiyecek, çağılan peynirini yiyecek deyip şunu yok ediyorlar. Bunun ahlakının yokluğunun demeti yakır, demedi de. Aklım yok. O yediğin ratlarını düşünün o. Şunlar şu var, ne doğrusu, Türkmenistan siz niye kalp var yani, şu cemiyeti, toplum niye kalp var yani diye. Burada düşünülüp belirtilerler öyle yani. Çünkü yani yok oradan Orta Avrupa ölçeğinde fikirlerini doğrandı. Siz Türkmenistan'ı şuun niye kalp var yani. Maktadınız ne? Şunu düşünürüp bilecek prezident, ya düşünürüp bilecek milletvekili, ya düşünürüp bilecek rektör, böyle çoğunamaydım, prorektör ya da dekan ya da doktor, nauk ya akademik kapıp verecek mi Türkmenistan'ı? Soruyarak birini, Türkmenistan niye rahat var yani? Yoktur. Bu devleti bitirdiler mi? Son gururunu düşündürüp bu bilecek adam oldu. Ayaklarını yıkılıp ötüp sorayım. Nirak Barcan'ın ne görünüp dur. Nirak Barcan 30 yıl bunun umur. Ne bizim doğrumuzda Halmurat Sovyet demeti yıklayan uğurlarını. 3 kuşak vardı da. Ne bizden biraz yaşı belirek 60. yıllarda üniversitede giren bir kuşak vardı. Onun idealinin onun arasında bir katlak var. Bitecek onun. Bizim yaşımızda bir katlak var. Onun bizim aşağımızda bizden bir 5, 3, 10 yaşırak katlak var. O katların içinde yetişen yiğitler var. Yetişen yiğitler var. Yani Türkmenistan'ın altın fondu diysenim oraya da. Şol adamlar Türkmenistan'ı bu ayet toynuk aktörü yana edip biliyor. Hem aktifti, ne düşünüyor da biz içinde işleştik. Yönü, devleti, ahlakı, cehaleti tavşadıklar. Onlardan hem de solun tuğuru nedir? Öyle. Öyle soları yeke avlap yok ettiler. Yani son klonunun birinden benim oğlap bölürdü. Interpol'un kırmızı bülteni bile. Ben kırmızı bültenini gözden bölünmü. Hep bir yerde eşitledim. Bunu her aeroportu varanda bana korku diyorlar.
Onun şulok baktın toramalla. O bölgen orada ben barayınım diyen ne? Tamam doğru barayın. O bu ne olsa tüyütle söylüyor. Ne? Aç. O dünyanın nimetine tüyüt edilen orada. Gelin. Ben korkudum. O benim tavuğunayım. Yönetesi kırmızı bülten bir midere. Ne devlet adamın ya da bu toporun eline geçen ne? Yeki devletin kanunu halkının karşısında değil. Halkara kanunlarını halkının karşısında ulanıp biliyorlar da. Yani Interpol'ün gülüşen devlet olmalılar. Sağ adam bilen demediler o. Yok. Yine Türkmenistan'ın ne diyen işi? Yani bunu ne hiç yerde aydıp görüm yoktum bildiğin olsun. Ödem imkan o kırmızı bültenlerini gönderip gören adamlar bir mi? O 2002 yıllarda ne 23 yıl. Kim ma başka? Mene adam göremem. Yoktur. Yankı deme Türkiye'de mafyozu var. Adın ayda oturmayın. Aeroporttan bağırla diye. Değil mi? Yahiler. Kırmızı bülten çıkıyor da. Kim diye bizim önlerine okur deyip kimsin yani. Ay bu orta para. Yönlü gönderlerine de yetecek işi yok oluyor. Ne emir için 23 yıllar seni her yılın on täzelenip durmalar ol diyemi. Interpol'la zaprosmuş. Yani ol hem kalmadı yemedi baydan ol kızım çılıkta adam ol en yukarı derecede hukuklardan bir hesap edilirdi. Yani olur şu devletlerin yani Interpol devletler seni samalıyordu da millermezliğe hakkı var. Belki terörist samolyotundan korkup bilirler. Sen şu derecede şu korkulip korkulacak böyle bu dünyanın gördüğünün. Efendim aydı bu tip. Gelin nerede tutuluşman olsa mentaya. Yan keminamı tutulun ayttı. Sen ayttın, ben ayttık. Hemen mezlik var. Baralı uğrut samolyot dedi. Han bilardı gayrat, sapara. Demek şulan hemmecik aydiyan zadı yalan. Düğünden yalan. 34 yıllar dinle yalan bilen yaşap otuyorsun. Şu karasırlığa çıktım diyen günden mi? O Sovet zamanım yalan. Esasen şu Moskva'nın buyruğu bilen yaşap geldi. Onun anlatı Orus İmperiyasının tarihten okap, estip, görüp bilip otuyorsun. Onun için tapara sen kemteni oturma. Kızılçadıkta Benim göre hevatlar meseleleri doğru düşünme için o volyan rahatları doğru etmeliler. Bağırsan yani gidilemiyor. Abdurrahman elini alır ya tapara. Buyur. Ya bu doğru cevap. Hanımrat kim gurle otur. Benim sözüm bölmen. Bu halkımıza mestin etsenim. O bir yeme aytıp baksatan. Yok. Karnılık üstüne burada da atacak var mı arkayın mı? Hani o konuyama soru var. Mena göremez telefon. Aparadı telefonunuz var. Bugünkü çıkışımızın başında aydıp geçtiňizde pensiýonly sistema barada. Indi bir yurtdaşymız ýazypdyr. Yaşar yaşamaz diye. Yurtdaşynda işläp ýörenleriň pensiýasy nähili bolar täze Türkmenistanda diye. Aha tapara soru sana. Täze Türkmenistan'ın pensiýonly sistema o täzeden gurulur. Pensiýa kendi diýilen zat pensiýerin nemeti döwletiň ähli agramy diýen ýa awray diýen ýa güýji ýa şu pensiýerler
PNT bilen üpçülüğü bilen ölçülendir. Süetli bay diye de şulun PNT'yi adam yaşar yalak PNT olmasa bay olunun yani ya. İyiler. Şeyler mi kaldı? Hakiki. Onlar ve yankı. Başka yerin. Onun için PNT fon yani PNT adam yalak yaşar, karılarını adam yalak yaşar, yalak yağdayda olmalıdır. O hatap kitabı vardır, bir topor nemeti vardır, bu giden sistemadır. Bunu saparağa ne şeyle olur, beyle olur deyip düşünürmeden doğru olmaz. Bunu spesialitler, yani Türkmenistan'ın yerine, halkına, yağdayına adaptif edilen şekilde o pensiyon sistemi olur, bunun koruğu olur, açıklığı olur, şeffaflığı. Yani hiçbir zat işlemediği adamın devlet tarafından garantiyini o pensiyon nemeti olur. O bolaymandır yok şeyle. Yani işlep kazanıp pensiyon yığınlayan yani uyuşturulan demelen nemeti garantin pensiyadan elbette yok orada olur. O da yani kararlılığını adam şekilde doğru için etmek bir devletin esasi maksatlarının biridir. O teyze Türkmenistan'ın kontrolüdür. Tevavi adam kararını da adam yalak yaşamak için işlenir. Yaşlığını, o dekini, ucurun gayratını, o kararında o korhomsa yaşayacak diye de ne var? Onun için şeyle olmalıdır. Ben temennim, ben o teyze Türkmenistan'ı size kurmağa o yetişecek mi yetişmeyecek mi onu bilemem. Olun yani. O temennim sonralak olmalıdır. O devletin esas yüzüdür. Pensiyon sisteması olmadık devletin bir ösen devletim deyip olmaz, avraylı devletim deyip olmaz, güçlü devletim deyip olmaz. Ya akıllı, nemeli, önemli devletim deyip olmaz. Yani işlemen, hiç sadetmen o pensiyon fondum nemet bolyanlardır. O pensiyon fondun dörülmesi için senatın önümçünün işlemediler. O da hovadan eliyen dağıtlardır. Türkmenin bir kavir demeleri var da düşüncesi. Yaki Türkmenin kudel, Sovet Sayı'ndan alan deme. O devletin medadi vermeli ne alak, davay diye de. Yankı, biz bazı kaziyet var arada gurrun ettik seninle. İyi için arada gurrun ettik. Bunlar da haklarını hem için gurrun ediyor. Önümçülüğü, o dikeltme için. O baylık döremeti için. O baylık döret bildi. Ben pensiyon demen sonuçta da güçlü. Sağlık sistemen sonuçta da güçlü. O bilim sistemen sonuçta da güçlü. Bolup biliyor. Yani saparağa bilgili neydi bileyen bu da kovur diysen o bolunu böyle işlen yok. Kazanıp yönetip yaratıp etmediler. Bu da halkın yankı. Katnaşığı, zahmeti, okuyucu bilen ediliyete o zatlar. Ben aylık bileceğim sol, bilmedim Murat üstüne. Ben birazcık üstüne koşan üstadını Şuvetlan pensiyon sisteması bilen men tanış da yakinen pensioner olamsam. Şimdi şulan pensiyasının nämeden emele gelýäni üstüne koşarsa para. Şurada gurun pensiyonun birinci in aşağı kıymeti var, katlağı var pensiyon. Ol gurun diýmek şu asıl pensiyon işleyen adamlar hemmecini değişli ya devletin garażdanlar. Asıl pensiyon. Ol bir ullukan meşhurdaki pensiyonda ol düýp. Şol bir ölmedi öldü diýen aýsagym bolýar da Sovet durmuş üçin. Garantin gurun pensiyon nime so garantin. Sana şol hökmen berläýär. Onun ikinji katlyk bar, onu ýokarsyny. Ol eýam sen işläp kazanan pensiyon.
Sen işleyen, salgıt töleyen, saparagan, kaydışlayan, sen ömrü işleyen döwrüňde pensionu fonda gidip dur, pensionu fonda sen goýan ýanky puluny ol ýatyrana atdy, şonu işlediýärler. Ol edaralary, konsernlermi, ýanky obligasiýamy, näme gymmatbaha aksiýalarmy, şolara goýup şonu işledip, şo üstüne pul gazanýar. Ondan soň içinde de sen pensiya fondunyň üstüne olam köplenip, onu ikinji gatlyk şo bolýar. Olam sen şol asyl pensiýandan bir etsem, iki etsem, üç etsem köpem bolup bilen, nira aksiýa ýerleşdirilene bagly bolupdy. Ýani näçe ýyl zähmet çekenine bagly bolupdy. Ondan üçüncü pensiya ýygynçagy bar. Ol özüň sen şahsy goýumy. Bankdamy, Özberkatdamy, ýa aýdalyna bir aýsam bolsa bir edaran obligasiýasyny ýa Elon Musk'yň maşynyna goýan sen öz şahsy ýygynçagy ýa-ni bilen üçüncü gatlyk bolupdy. Piramida 3 tane ýygynçakdan bar. Ine şol gazan pensionerler ýaşy. Mesela men pensiya men gyza oturjukka şu mal elime alýan pensiya dolary ursa $1000 her aýda. Ýoksa men şu döwletde 20 ýaşyna 18 ýaşyna gelip işleme. Men üstad gelemde 39 ýaşyndaydym. Soňra 2 ýyllap ýanky operasiýalar hemmejikler geçýänçe. Bizde 41-42 ýaşda başladym üstad işe. Diyecek bolýan zat şondan soňra ene şol ýygnanan ýygynçak ene $1000 şuul kul men alýan. Onu hökümet regulýär dedip dur. Başda çykanda 900'e de ýeten atdy şol. Ýöne her ýyl üstüne $50, $70. Indi şu inflasiýasyna görä ýene $100 galdyrjak ýerde pensionerler ýemedim. Bir döwletiň öz gazmasyndan gelýän ýa hazinatan gelýän goşmaça pul bir pensionerler. Ondan bir sistemi var şuýda ýurtda. Meselem ene bizde görýärmi? Näçe adam pensiya ýaşyna ýetmän ölýär. Bu hemme gadanyn ýa şol hökümet diýip atlandyrýan jenaýatka topar öz ernine çyrşy ýa öz gerek gadan. Bu taýda beýlede şu mal bir işläp ýören adam ölse, şol gadanyn hemme pensiya pulu var. Şunu bir adam dälim bütün Şweýçarynkyň bir ýyl alsak näçe adam ölün bolsa pensiya ýaşyna ýetmän bir ýylyň dowamyny şolun şu pensiyon fondda ýygnanan puluny şolun kyn. Şu hemme işläp beren adamlara paýlaýar. Şweýçarda 100.000 adam işläp beren bolsa şolary $2'dan ýetýän $20'dan şol paýlap berýär. Şu işläp bererler. Ine goşmaça. Şu ölen adamın pensiyasyny bütün işläp beren halka paýlaýar. Ene şolun sistematy şeýle Şweýçarda. Bizde bolsa guýagaçan ýa nira edýänem bellide, kim alýany barmak çomuldup aýtsa bor, ýöne näçe alýanym bellide. Ene gysgaça pensiyon fond barada şeýlere. Ýema Abdurrahman sonra barmy ýene meni? Owa şu ildeşimiziň beren soragyna iň gowy neme jogaby siz berdiňiz dahi. Ine şu sözlemine şoň ýaly başlapdyr. Ana yurtdaşynda işläp ýörenleriň pensiýasy diýe. Ine Sapar agay diýe şuňal sistemi işlenilip düzüler diýe. Ýöne şo işlenilip düzülenden soňam nähili beriljek o taýda Halmurad aganyň aýdyşy bazawy ýani bir grunt diýen nemesini aljaklar yurtdaşynda işläp ýörenler häzirkiler. Şoň ýaly jemläli bu soragy. Nawa Sapar aga bu nämäni sistemany aýdyp bermek üçin hem ilki bilen statistika gerek-de. Näçe işe ukyply adam bar, näçe ýaşlysy bar, pensiýa çykjagy bar, şonu statistika bolman bir sistema düzüp bolmaýar-da. Yani şol statistikany ýok etmek, Türkmeniň taryhyny ýok etmek denen agyr diýip aýdýanym şol statistikasy hiç bir zady planiýer demedip bolýanlar. Ýöňe teredip bolýanlar. Bir men käte ýa-ni demeleri kritikawady diýenler. Agra bolýan bolmagy mümkin. Olun ýa-ni opozisyonerler diýenler. İçinde käte bir dogry atlarym aýdýarlar da. Berdim kommet we biri çimo diýdi. Gödök o nemerek bolun ýöne hakykatan bular çimo. Türkmeniň
düzedip yani doğru yolu salıp ösür yalak neme yani bir ekoklimati göredip bolýar-da. Çok ekologik önümçülüğün bazı nemesini yönü devleti çumolara verdiler. Hakikat çumor. O nereden çumor? Çumorun ağır başı. Akıl yok da. Bulurum çumor. Gödek golün diyendatları golyandat çulur da. Saparağı bolana göre Yeke sistemi yok. Türkmenistan işleyen yeke bir sistemi koymadılar da. Vardı yok. saparağı çimo sözünün düşünürsünden beri şu üç harften ibaret şu orsun sözü şol diýmen çimo. Men häzir aýdyp berin. Sujit, mujit i abyo boy. Ene şu üç sözden ibaret çimo. Halkymyz bilen. Sujit diýmekden Berdi Muhammed'in oýnap beren olsa lellim oýunlary bar ene. Akla sığmajak hereketler. Mesela çuda açtı. Mujit diýmegem o mudazwan sözünden gelip bilýän zat ýok. Boş saňyrdy. O abyo boýt diýene mene halka anlamak, jemgyýete anlamak. Hakyky çymo. Deme Hamrat beýle agyr demetjegem däl. Şular bir ýaşlan gelejegini uğurlamadık bolsa o pendenerlen o şuat şulun näýlik şertde ýaşaýan barada hey habarymyz bar hem çıkar diýip Menne bar, habar bar. Güller guru bolsa gaýgy saladasy iki ertek gün näýil geçerkä diýip. Ana şolun hakyna o maşin bilen bolup şäherjik salyp görmek ben sizi arkadan diýmek näýlik deme çok suratlandyryp görüň sadatlar. Bir başka bir atlan demetinden alınyan olsa yine de yaxşı da yönü çağan onun garri o demeden güýçden düşen garryň ya da bir topor invalidin demetinden oğurlap şolun pulunun üstüne çöküp o kastumcuk geyin olup o maşincik sürüp şey dip görmem ben nähilek nemedigini hiç gözüme getirip bilemok da. Hakiki çumo. Saparağa siz neme dip koydunuz häzir? Şoňa görä-de sorag beripdirler. Täze Türkmenistanda pensiya adam ýaly ýaşamaga yeter ýaly bolmaly diýdiňiz diýe. Indi kenarda dymy oturan ildeşlerimiz has tarkaýyn boldy häzir diýe. Ýurt meselesinde goşulmakda, goşulmasak da häzir pensiýamyz şonda da bolar diýip arkaýynlaşdy diýe. Ay bol bilen bu Türkmenin yeten ýagdaýyndan hiç bäri geňmörür ýalak däl. O geňmörüm ýok. Ýöne türde azak var diýip o türüni ýakyp bolmaz. O arkalar süýrer. Şeýle bolmaly bolýar da. Başga ýagdaý ýok. O başka soru Häzir. Gaharly biri ýazypdyr. Ýaşullar bu halky arkaňa daýap ýurdu gazanyp bolmaz. Halk siziň pikir edişiňiz ýaly däl. Bu halk gutaran, zaýalanan diýe. Size sorag nädip gazanyp bolar Türkmenistany diýe. Gowy soru. Benim käte pikir edýän. Ben Türkmenistany gazanjak bolup beren adam däl. Şonu bir ýa düşünürip aýdaýyn. O şuda atlan awusyna diýen bolsa ol ňuň ýaşan diýip garadan teredi oturup biljek ýagdaýa geldim de şuwa. Bu zatlar ýanky demäni sözlemi aýdýan ýadan
adama da değişli. Size sol adama o yani çağat vardır, çuğat vardır, solun geleceği için o küllüne olsa biz şunu dikertmeli. O tayda ne adamlar çüğrettir deyip taşlava Moğol'un yönü o yani onun çüğremeden bir de bakanı derler. Biz Türkmenistan'ı küllün dikertmeli dediğini yok o bilen adam. Beni bilen baştaki nemelere seyrettiğiniz görürsünüz. Şu atki diri gelip görün yani çüğret diyen nemeleriniz var adamlarınız. Onlar var arada hiç yani nene kılmamı pırdan yok. Yani onu maydayın. Çüğren olsanız o çüğren yerinizde. Neme dersiniz. O yönü gelecek nesiller için artıklarımız, çoğulukluğumuz için şu atki diyen aladılarımız yine sorular için. Sol atlara düşünen adamlar bilen o tane adam olup bilir, köpelüğün bilir. O her kim İntonu biri yaşap görün olsa o kavırdatları fikir etmeye mecburdur. Evet, İdine netiliğe çık geliyor da. Şolun nimet için bu datları düşünen adam değil. Onu taş doğurumda seyrettiğiniz ne kurucu metliydi. Gülüyalak. Oğlunlar, kıyıklar, gelinler, yiğitler. Olur. Mars'tan gelmeden Türkmenistan çağırlar olur. O horluğu görün. O düşünceleri törpülünün yönü o kap öğren dinlep nemedip ne işlep o gözler açıp düşünceleri nemeden de başka yolun yoktuğunu aklı yetiriyor. O başka yolun yoktuğunu akıl yeten son şu yoluyla gidilmeli oluyor. Netice alacak olsam. O bakana kendir. Tüyrüdü tip bilirsiniz. O da hakikaten o tüyrüdü. Yönü sana milyonlar adam ne anlayır? Uçu alacak dememiz yok. Ben hiç vaktim bunları uç bilen, güç bilen alalı yeni yerim yoktur. O kaytam kurban gülü baydağını ödü kaldırıp o ne alın düzeldim diye deyip o kan aydınlandı. Onun etmeye mecburdu. Başka yolum yoktu. Öde edip bilen o. Onun da düşündürüp otur. O edip bilenim orada düşünür diye. O niye alıp bilen orada düşündürüp. Biz aklı hükümeti diye. Yani hükümetin ardından bir gürlep ya bir hareket ediyen zanların hemmette diye. O niye akbar ya? Bunu dem. O olur alternatif. O hikayeleri yani geçti gitti. Ama onda Şeylere Novatak sonra geçelim mi? geçmiyor. O azırak men özüm yanlışrak gördüm aydın zatlarını yine şonda da okayın. Sonra ama okamadılar demesinler. Ne tarihte revolüsiyany ve häkimiýeti diňe gowy guramalaşdyrylan ve öz özüni gorap bilýän syýasy guramalar ve toparlar alyp bilipdir diýe. 100-80'e jahil bolan ilata Mihek hökümeti ya rejimi ütkedip bilermike diýe. Kim ütkedip bilermiken? Ilatyň 100-80'e jahil bolan nemede ýurtda Mihek hökümeti rejimi ütkedip bilermi diýe. Milli Halas Ediş Komiteti gysgalyp ýazdy. Yemet. Bu yani sonra uğrayan ütkedip bilmez diyen deme cevap almak için deme diye de. O
Baştan ýalňyş diýip düşünýärmi bu Ular soraga? %99 dahil olanlar da devlet kurulyandır. Ben size misal vereyim. Misal Türkiye'dir. O Türkiye'de 1919-23 yılların statistikasını seyredin. O kap yazıp bilen adamın prosentaj nemeti neşedi. O neşeyden vurun vuruyan da o tayda 1% nemeti. Hawa. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Ähli Müslüman devletleri görüldü. Demokratiya aňyr başy demokratiya. Kurulmadı o da yani Müslüman cemiyetlerine bu kurulmasının batı kıyınlığını yani şoňa aramazdan buyurlar bolacak derecede o derecelere yetendiğinde o bana gonç bilen neme diyenler. Çoğun için o tekden prezident o Türkiye'nin şu yıllarından kâr bu o bildiğimizden o yani yeterli. Bizim aydan dağıtlamada dikkat verin. Bu adam kime olsa o yeterli hilektiğini bilemok. Ben kızıklandıran o diyor bizim aydan dağıtlamada ünsüyete o şuna da öyle düşünce o bu soruları o ikinci tapar vermeden vazgeçeriyordu. O tevari durmuşluğun hem beceti kide gerek. Yani yardımcı olur var ya da kıyıcakal kime varsa ya da adam o mana gerekliğinden sonra çok çağlarına hakken gerek. Bizim aydan rahatlamada düşünönünü bu sorulan öğrenler ortadan ayrılayan. O tayda kurbalı. Bu bahanatı demesi yok. Biz şunu küllen şeyden pradenin vurumda küllen kaldırmalar olsa kaldırmalar. O başka da yol yok. O baharam olsa aytsınlar. Menen başta şu sizin beren mysalyňyza meňzeş bir örnek berjekdim da, şoň üçin ýalňyş diýdim. Sebäbi Fransa rewolýusiýasynda hiç kim olary nemedip bir oturup öwretmedi olara, o halka. Bir tarapdan başladylar. Kral diýdimi, sultan diýdimi, kim bolsa da halk öz eline aldy yönetimi. Hiç kim alıp barýan hemmesi onuň aristokrat zat däl-de. Bizde hana ýene aýdyşy boýunça onu %20'si bilýän eken bir zatlar. Şoň üçin men nememe ýalňyş geldi bu soru iň baştan. Türkiye'nin nemesinden şu yıllarından başlangıç nemelerinden epizodlar veriyorlardı. Kitaplarda, zatlarda ya da halkın yağdayını görüp o katı hapı olayan adamlar var ekenler. Olur yalak derler. Yankı ayaklarına ayakkabı yok da. Yani tehlike kabilede dursun. Owa bu neme jahil bolmagy bir neme däl, problema däl, ahlakly bolmaly. Yetek adam olsun. Ahlakly bolmaly. Onuň yankı islew yok bolsa o jahil dälem onu işaret edip bilmeýär. Alap yoksa o bir suat o sizde şu islewi oýurup görse bizim maksadımız o basvalma değil. Şu islewi sizde oýurmak. Bu islewi oýurulan soň sizin öňüňizde durup biljekler yok. Ýöne islemeýän halky zor edip bagtladyp bolanok. Biz şoňa düşünýär. Nawa. Şoňa da aklymyz ýetdi. O siz garada duruverin.
Yani biz 20%, 80% gücümüz yetmediğinden da durum. O bir de bitçin atın. Ona da hakkınız var. Onu verip diyorsunuz. Ha, başka yolunu bileyenim olsanız o yolunu. Onaydı. Ona da var. Yani o bizim düşmandır. O porsi turşukeni demekten başka mesele. Häzirlikçe başga soru yok. Onda dükkanı kapatalı. Albrat. Ýuwaş-ýuwaş tanaba. Bu sana dinle sonra olandan men hedile dinläwetdim tapara. Ben bugün ýemem meselem ýeňleşdi. Sonra dinle sana ana tawul beren jogaplaň üçin menem şu aýdyrlar hemmeti bilen radylaşýan halka gerek bolmasa biz onu da işlemeli. Öz kalbimizde adı beyan eder, bular etmez olur. İýdimize düşer, öňümüze düşer, gapdalmazdan ýörer, aýagymyzdan asylşar oluyor işler. Kim näme diýär? Biz öz bilenjämizi etýär, bilenjämiz haýdýar, halka düşünip berýär. Ozal nerdedik, şu nerde ertin ýere baryr. Eger şular ýal ähli dymyşlyk dowam etjek boldy. Yok, harekete geçiljegem boldy, hany açyk aýdyn hemme programmalarymyzy, maksatnamalarymyzy ýazyp goýduk, alsyn okusunlar. Şo bilen gelsinler, jedelleşdirler, pikir alışdyrlar, karşı dursunlar. Ýeke ýerde tapara näbäşil ýarym berde bile çykşady oturdu. Ýeke adam Türkmenistanyň oýundan ýadaşyndan sen garşyňa çykyp şu ykdysady meselelerden yer suw meselesinden ýekece adam bir delil getirip faktymda delil getirip aýdym sözüni men eşitmedim. O keminen şol ýanky çykyşlaryna şoňa garşy duran adam bolmanlygy ýaly. Sen garşyňa duran adam men göräjek bolýan ýok. Onun için ol daşyndan kimse ol ýanky kümsüklik bilen kimse ol bir aýdaly bir höçetlik bilen me askermerlik bilen beýdiýän bolsa ýene-de bir böyle halkymyz var elbetde alma düş agzyma düşdüp ýaşap bererler. Bize bulara gazanyp bermez, olaryň bar köýdürini görmeli. Yok beýle de bolmaz, beter suw getirenlen köýde de wören tapawdy bu arada 4 ýyl 5 ýyl olalım gurrun ne diýip oturduk. Adam keminal parýady bu gepleşikleri şuň eden hyzmatyna laýyklykda ýurdun içine barlaryna da şol adamlaryň gadary gymmaty bular mertebesi tutuljak hatyrasy ýokarda bir näçe şuň kundymyp ýatarlar. Hem adam den tutulmaz, onu ozal aýyp geçdik. Meclise de arap maslahatlaşdyk. Onun için bu meseleleri de garaljakdyr ýurda barlaryna ýöne uklap ýatyp aýbylan kabolanak bolmadan diýip öýüne hem kızgın gujogyň ýa çatmasyna bukunup ýatan adamlar döwletem gurmakçyda. Olary çağıram dagym. Isle gelsin, isle gelmesin, öz geleceği var, öz çağırı, aktygy çoğulgy. Şonuň üçin bir zat etjek bolsa, ene berilip oturan maslahatlar bar, diňleň hany aýdyp oturan. Yok, şoňa da gulak asmajak bolsaňyz, özüňizde pikir bar bolsa, onuň dogruny da getirin-de bile hödüredin. Ýüzüňizi açyp çykşadyn, ýapyp çykşadyn, ýöne aýdyn ene sözün alyp barýan ýoluňyz ýalňyş, ene men şunu şeýle görýär. Ne şeý dilse Türkmenistan düzäler diýdi. Bizim hiç bolmany diňläp galanyň biri bar. Belki biz ýalňyş ýanyň. Siz dogrusyňyz aýdyn. Ya şol halkyň düşmanlarynyň bir Türkmenistany artyn harmanyna dönerine garadan elin gowşup seredip oturmalymy? Insabyňyz çatýan bolsa oturun. Ozalım oturdunuz 35 ýyllap. Galan ömrüňizde oturun. 3-4 nesile ýem ýere sokully. Ýaşamaly, ýaşamaly. Galyny öz eliniz bilen ýok edýän bolsaňyz, ol halkyň öz işi. Biz nirde ýaşamyzda da öz günümiz görüp bilýän adamdyr. Ýöne dap biziň şol aňyrda galan toprağymyzda ýaşap beren halkymyz, neberelimiz, biziň mazarlymyz ýatyr awtaý. Ne şulatdyr, bir ýakýan ýeri şol. Aýdyp oturup, bilen kemini näçe gerek, dilinden sızdırıp, yürekten sızdırıp aýdyp, şu toprağın aşağına 52 trilyon dolarlyk baýlyk ýatyr. Adamlar, eýelik edin şonu, onu bunu hyzmatkarlyk edip, ýaşap ýörmäň ýa ýalakalyk edip. Hany sizinki şol.
döwletiniňize, ýurduňyza, toprağyňyza eýerlik edin diýär, ýene de arkan aýdy. Ay şular etmeli ya etmez ya bolmaz. Ha bolmaz diýsen bolmaz onda. Bappa nersen bappa gökleň şahyn bu harpyny düzülen başdan bir näçe köplet goşgudy bar tapara. Soň bir seterini aýdyp beri şu bolmaz diýerler üçin. Birden boljak boljagam bolmaz bolmajak bolsa diýdi. Ine şulan hemmesi şu bolmaz diýip öz bagtlaryny özlerlerine ýatyryp otyr. Görüşip gördüňizmi? Eliňizde daşyň aşagyna ýekini goýup gördüňizmi? Illeşler. Beýdip aýtmagy näme hakyňyz ýa näme hukugyňyz bar? 100 miňlerçe adam türmelerde süýretdiler. Şu ýagtylygy çykarmak üçin sizi şu jemgyýeti. Şolan hatyratyny ýekini götüňiz bir ýerden galdyrdyňyz başlangyň. Beýdip minnet eder ýa, beýdip kümsüklik eder ýa. Biziň näme bergimiz bar ýa günämiz bar? Halkyň öňünde, döwletiň öňünde. Bir ekzadyň bir çaky içeni ýaşatyr, birini düşünämeli ýeri geldi diýjek bolýan. Düşünmesek goýup. Murat, ýoňky gepleşigimizde Berdimuhamedowler 60-70% diýipdin-de. Ýok, mekdebi şu bolsa, ýokary okujaý şu bolsa, meclisem şu ýalak bolsa, ola 60-70 ýene bir 5-10 ýyldan o 80-90 bolýar. Doğru. Ýa-ki bu diýen 20%-den malmy ýapaň. Ýa-ki oglanyň 20%-i owy galany çüýrüp diýer. Ne şoda galyn ýa. Atı da orada para. Millet mankurtlaşıp var ya, her nesil geçtiğince, her koşuk geldiğince. Bunun düşüncesi birbirinden ayrılan vatan duygusu ya bir ilim bilim bolmadan hiç daha da düşünen. Bular bizim nememde kän düşünmediler. Belki de düşünmek isteyenlerdirler, soň üçin düşünýänlerdirler. Biz bir lokan bir neme edip ýörümdi. Biz halkyň alanyp ýören nemeler var, şol atlary gözüne çyapdy. Düşünýär. Da Funaçelli Berdimuhammedow günäkär, Niýazow günäkär diýip ýören nemeler var da. Olar günäkär bolsa günäkärdir bolýan ýöne etaty günäkär meclis. O mekteplerdir. Türkmenistanyň bilim sistemesi var. Şu müfredat diýil, bilim programmasy nemesi. Şunu guran adamlar, kontrolirde diýen adamlar, ýokary bilim neme diýen adamlar. Etaty günäkärler şolardyr. Ol Berdimuhamedowler, Niýazowler, o bir adam, iki adam ýalyp duran ot bolany näme ýakýarlar. Ne biz sizin nemäňizi gözüňizi şo batlar açýar. Şular bundan aňry kän şo batlar bilen halky oýlap gözüni aňny garşdyryp bilmedi ýalak. Ediler bolur hemme dat aýaýdym bol. Ne tuat Berdimuhammedow owadan çaýar gurýandy. O maşinçygyna minip ýör demedi. Owadan maşinli bar ýan dur ködiýär, gelýän dur ködiýärler arhitektormuşyn. Şu arhitektor o gurýançy jaýlary demeleri Türkmenistanyň çağlarynyň geleceğinin hatabyna. Şolon pulunu oğurlap etýär diýin. Ha, dogrusu. Pensionerler pensiyetini oğurlap gurýar. Bunun başka istoçluğu yok, bolup bilen ok. Bunun döwlet dününün habarlary yok. Kim o diýenler? Hiç cahil. Yani, döwletiň nämedigini entek düşünmedik bir oğlunu derecetinden petledi. Ödüm katı ahlak. Ahlaklılığın devamı aklı yok. Aklı yok, o adamın ahlakı olmaz. Ahlakı olan adam çağılan hakkını iyip bilmez. Düşünce bilimsiz mi olsa, kastumsuz mu olsa, kastumsuz mu olsa. Bu pensionerin hakkını iyip bilir mi?
ya da kamillik yaşına yetmedik çağan hakkını iyip bolor. İmhan ol. Ulu neme deylide dursun lan. Arkada ya yeni halkın atası babası çağan hakkını uğurlap köşk tat bolor. Ya da halkın sağlığını cice sahip yani, köşk tat bolor. Şunu ettiler. Doğru kendi etip göründü atlar hem de bu burada görüdüp, yaratıp, öndürüp, kazan eden de atları bağ olsa çıkartıp korkusundur. Ha, şu atları düşünürse o arada oturup bir cağadan bağ olsa oturdun. Onları bir aytacak diyecek adımız yok. Yeme var da sapara şu üstünü birce yeme bilen fakt bilen doğru. Olgun yemede internette öňümden çykdy. Bir daýda ardyýa öýüne maýyp çağasy bardy, birinji grup ýnwali. Şolary jaýyndan gowy şo jaý pully bir yeme, bilemek ýallakam hökümetiň işgärine berýär. Birinji grup bol ýnwali çağany enjesi bir öýünden çykaryp goýýar. Ene şurýal çağalanam hakyny ýan bolsalar, onu bilen iki dünýäsen gömük eger bar bolsa şu dünýä diýilýän. Ya şular ol damadyň üstüne ummaly oturan dogry bolýan bolsa. O näil zulüm, näil zalimlik bolýar. Ondan bularda insan keşfi ýok, para. Cehalet anırda durur, insanlyk ýok şular. Hatda heýwanam öz çağasyn maýybyny taşlana, şonu süýräp äkidip öz onu eklep, onları şundan bir iyidiler heyvan yatıyor. Bir insan var ediyen oyunlar şöyle der, halkın başı. Önümden çıktı var, mene dilim tutuldu, neyme diyeceğimi bilem. Şunun 100 minglap adamlar seyredip görüp otu, görüp şunu setin çıkaran atlar. Ene cemriyetin düşen yağdayı şu tapara. Elbette yuvaş-yuvaştan gözü açılıyor. Düşünecek adam, görecek adam, bilecek adam, harekete gelecek adam, bilinem şol çıkışlarımız görüp otu, dinläp otu, ka yerde komment ýerde ýazmasa da özüne gereğini sorgu sualy beýnesine siňdirip otu, ya kalbyny. Köpçülükden o tadı o 50% halka täsir edilýär, durunýarymyz ýok hiçasan. Düşünýän adam bilen ýeterlik, şol halkyň depesine gala oturan 30 000 50 000 adamy tahtdan düşürmek üçin. Ýa-da Kalmurat ne tebigatın bir kanunları var da. Sen hükman kararıyan şeyler. Sonra kefelleyen, demediyen, sonra büyüleyen, bay olsam sol, garip olsam şeyler. Gidecek yeri mi o? Şimdi yankı sağanı mavi kötet demet börünler var arada demeden kızım. Erki gün edip börünler günüm. Edir çolum kelak. Belki ondan emneten. Hem karnımın ödüyen. Demet börün. Bu karardım. O elbiden bu vazifede olur muydu? Yok. O elimden mi sağdın doğruydu yani. Sağlık bilir adam. Yaşın gittiği bu şeye. Problemler köpeliyor. Çok hiç hizmet yani derdine derman olup bilmeyen hana sistem var. Sana da son o 100'den biri taşar yurtta derdine derman tapıp bilir. Toğdur noktada yine de çok öyle halkın ölçüye alak ölmeli. O tamam ölçümlü alağım sayılarla. Ne bularım rodatlara düşünür. Ne bir bu komet faları ne ay rahatlık kulca o ne melce demek. O ben ömürlük yerine de ömürlük kulunu o. O şundan sonra şu çağlar ne olacak? Gözünü getirip bilelim mi? Ha? Bir bunun artığı çoğuluğu demeleri var. Çolon kıkbar neyle kuracak? Sonra göz getirip bilelim mi? Halk linç eder. Ya da ne deputatlar oturuyor. Biz hiç daha cevap veremiz yok. Bizden soruları yok. Şolor halkın elini düştü ne yapacağını bilirler mi? Linç eder. Ya da o takkalı yaşlılar var. Götüp amper.
çekerler değil. O kanunun yok. Yokluğun sebebini böyle yok ettiler de. O şoňa örädir şuları halk çäre görür. O bular ýogyny taklaman bilmeýär. Linç ederler. O günahkar berdi bu hökümet diýip o diňe şoň nemidir? Yok. Günahın gurdy sizde. Aýdy bot. Biz şu zatları düşündürýär. Ya da adamlar kärsiz hünärsiz. O üniversiteden şo bolsa o taýdan kärli hünärli adam çykmaýar. O sen kärim hünärim bolsa bolmasa öňümçiligim ýok. Öňümçiligim ýok bolsa tek gelirim ýok. O gelirim ýok bolsa garypsyň. Şo üniversitet institut şunu ara işletin. Sen elimden garyp bolmalyň. O seni ağırlap hem baktığına diyorlar, hem puluna diyorlar. Şarlatan ne? Ulu şarlatanlar şolu. Allah farklı puluna diyorlar. Ne şeydik? Neyle pulunu alıp alım veren o? Hüner veren o? Ondan vermeyen oradan pulunu ne için alıyor? O 100 bin lira pul alıyorlar. O katı kağıt veriyen ya. Katı yerin o zaman. Adamlar ortada hüner almalı var ya. O 5 yıl ömrünü veriyor sadece. O yaşların geleceği yok. Yaşlılar o zatlara düşünüyor. Yani üniversite Türkmenistan üniversitelerinin 10 millet, 20 millet çağı yok yani. Şolun hiçbirinin geleceği yok. Çağlar onu düşünmedi yani. Çağların hiçbirinin geleceği yok. Hakikaten yok. O mektepte okapıyorum çağların geleceği yok. Olması mümkünüm der bir yerde. O adamlar ömrünü kuyduruyorlar. O 2 tane çumo için ya da 100 tane çumo için. Yani mecliste otururlar o çumodan 70 çumo değil. Şu çumo olur. Sakallı çumo var, kaltuklu çumo var, ne çumo olur. Kategoriya böyle vermeli. Birinci, ikinci kategoriyalar. Onu tam gördü duran. Bu haklara düşünmeli. O çocuk gariplanır. O Berdi Muhammed onu koyup rektörler. Sizin gariplanırın büyük sebep olur. O mecliste oturan milletvekiller. O muallimler mekteplerdeki muallimlerdir. Direktörler davuşlardır. Sizi garip eden adamlar şol. Şolar size kâr, hüner, bilgi vermeyen ortalar. Siz garip olmaz. Başka demledim yok. O ya da onun size alım bilim bilen yok. O devlet bizi şol yala petkelçilik veriye dinlerle mecbur eder. Yani şey değil. Ama şu studentler, mektep okuyucuları, oyunandım, şular önünde durup bilir ödeyen. Bir yara alıp parmaz o tay. Sağlar ne der? Geleceği için ederler. Bilinç yönetimde. Murat bana bollum, dükkanı yapacak oradan yapalı. Yo, yapalı sapara senem deyince 2 saattan geçti ya adamlarım yadatmaylı. Faydalarlardan yeterlik netice çıkarılır diye o umudumuz var. Alın da adam yollarına varlık. Dinleğiniz için, geleniniz için sağ olun yurttaşlar. Eğer kömek ederleriniz var olsa hadina Tanrı yalkadın. O devletiniz artsın. Aparağı nâmet kisenize bereket diye son kıyarlı. Aparağı sağ olun. Ben biraz horladım bugün. Volya tavur, sağlıkta uğraşalım. Bu ayda kim var olur? Hani bu ay
Kelle. O fidan bereket sağ olun. O adamlar yuvaş sizden düşünüyorsunuz, düşünýändiňizem az bäl. O zatlaryň hemmeti bir topar adamyň rahmeti bilen, ahlakı bilen, çıkpayjyty bilen, sağlygy bilen edilýän zatlardyr. Ýöne özünden bolýan zadyň ýokdugyny Türkmenim yuvaş düşünmeli. O kaptalyna durup olaň 80% jahil, 20% bilen näme iş etjek diýen oturup bolar. Ol oturýanlardan bolýan oňa da demämiz ýok, bolýar. Ýöne bu zatlaryň kadrym bolmalydyr, nemedem bolmalydyr. Bayragam bolmalydyr. Degerem bolmalydyr. Hemme zat ýöne Türkler beleş diye halbırak bu goýty tapdyrlar beleş. Mutda beleş diýen ekenler. Neden beleş bolmaly diýen zat ýok diýdi. Bize beleş diýilýär dolu praska iýilýän. Men Ýok, beleş diýýär. Yani Türkler but bolanyny beleş diýerler. Dogrudyr. Bolýa halbırak tawol. Bolýa tawol. O gatyr maýdanyndan bolsak, o başlan ýöne dogrudyr. Dogrudygyny bilen soňa aýdýar. Şikayetin bolsa, o tüýde berin meni. Men öňümne gyzyl bülten bilen şular gözläp ýör. Aýtam, bana bilen tüýde zada barar. So gyzyl bülten her ýyl sanawa girdiýän adamlaryň ama jogap karşylygy bardyr. Men aýdyn onu sen ýerini. Baramyzda nenen etip bular jogap berjekkä. Son 20 üçin delil gerekdir. O 20 üçin fakt gerekdir. Bam şonuň elinde bu. Ýöne biz gözleýär. O böyle döwlet derejesinde terrorist ýa ine planda atyp aýdanyz bilen ol iş düzelligi däl. Bu Atışgir onun o yere de bir kustana var. Bular mene bilýän deme albrat onun demedem o. Tutup soranlarını sen şo mu diyen, hovu diyen, näme bir denden ordaýdy ber diyen. Doğru. Ağırlaştırýanlar, jaňa diýerler her ýerik, onu gidiber diýerler, gidetim bilen ok diyen ben. Şular ýaly. Yani grup nemem tutan soňy bir zat nemetden o. Bolýa wagty kanal mal saparatynym diýinje. Sağ olun, sağlykda görüşelim. Aýle, bolýa sağ bolun ýurtdaşlar, sağ olun, hemmäňiziň öňünde sağlyk.